Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we Derman Tenagat Ministrliginiň Türkmen Derman Tenagat Birleşiginiň marketing bölüminiň başlygy Oraz Muradow Döwlet Murad. Biz öz ýurdumyzyň Türkmenistan döwletimiziň önümlerini terga çykardyk. Biz hem öz Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we Derman Tenagat Ministrliginiň Türkmen Derman Tenagat Birleşiginiň önümlerini çykardyk. Derman kährhanalaryny öndürilen dermanlaryň sergisini şu Daşkent şäherine geçirýär. Portatdan peýdalanyp hormatly prezidentimize şular ýaly mümkinçilikler döret berende köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiziň arkadagymyzyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Men Türkmenistanyň Tenagatçylyk we Telekeçilik Birleşmesiniň agdaty, halçy Oradowl eberdi we berkirar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwründe gahrman arkadalyk gahrman serdarymyzyň taýyatyna biziň ýurdumyzyň her bir güni toýdurup bayramlara berlenýär. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadalyk gahrman serdarymyz dostogylyk gatnaşygy hatym gün taýyn beketýär. Şeýle-de türli ýurtlar bilen dostogylyk gatnaşmagyny bu gün hatym uly ýol açdy. Hemmemiň bilişimde ýalak daşary ýurtlarda geçirilen sergilere, sergi ýarmarkalaryna gatnaşmagyna da mümkinçilikler döredip berdi. Biziň ýurdumyzda öndürilen önümler bilen bir näçe daşary ýurtlara, sergilere gatnaşýar. Ine şunu bolsa hemmemiň bilişimde ýalak Türkmeniň milli lideri gahrman arkadalyk gahrman serdarymyzyň taýyatyna Türkmenistanda öndürilen önümleriň milli sergisini bu Özbekistan döwletine geçirilýär. Ine şu bolsa şu Özbekistan döwletine geçirilen sergiye gatnaşmak ine bize de miýetler etdi. Ine görüşüňizde ýaly şu sergi uludan hem bir giňden tutuldy. Ine şu sergi biziň bir näçe şu ýurdumyzda Türkmenistan döwletimizde ýörüýde öndürilen önümleriň şoňa da bir näçe ýurdumyzyň telekeçilere gatnaşypdy. Ine görüşüňizde ýaly bir taýda haly we hany önümlere gatnaşýar. Ine şu wagt menim özümizden öndürilen önümlerimi bilen tarjyha haly we haly önümlerini ýöňden we ýüpekden dokulan hallaryň bir näçe görnüşlerini ene şu Özbekistan döwletine geçirilen terga getirdik. Elbetde Özbekistan döwleti şeýle biziň harytlarymyz bilen, biziň önümlerimiz bilen şeýle gadaklanmalar täze bizde şeýle öndürilen ýokary önümler badygyna goýy getirdiler. Elbetde eşden deň bolmaz gören göz bilen değil şeýle bugun biz Özbekistan döwletimizde öz harytlarymyzy görkezdik. Şolara şeýle bir ajaýyp ýüpekden dokulan, ýöňden dokulan hallamyň ine bir näçe odan naşly ince hallaryny görkezdik. Elbetde şu taýda geçirilen tergiýanyň uly manyýety bar diýip aýdadym milletde. Şu taýda biziň ýurdumyzda bolan söýgüniň hatym bekemegine, ýurdumyzda bolan harytlaryň etleginiň hatym artmagyna şeýle hem uly itergi berdi diýip bellädim milletde. Täze biziň etlegimiziň köpelmegine biziň türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadalyk gahrman serdarymyz özüniň uly kömegini, uly ýardamyny berdi. Täze biz şu ýurtlarda, daşary ýurtlarda geçirilen sergilere gatnaşmagymyz ýurdumyzyň ykdysadyň ösmegine uly täsirini ýetirýär diýip bellädim milletde. Biziň halçylyk sanatymyzyň milli türkmen gelgiýlerini 10 marmardan tünelap çykan şeýle ajaýyp işlenen ösmegini, şeýle de milli mirasymyzyň şeýle ýokardan tutulýanlygyny, türkmen halkyna şeýle derejelere ýetýänligini näştaýlara gelemizde de şonu tuğut etdik. Elbetde bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän, bizi işlemäne, döretmäne, şeýle de milli mirasymyzyň naýbaşy bolan şeýle ajaýyp bir sungatymyzy, milli hallamyzy, biziň şeýle de Türkmenistan döwletimize öndürilen önümlen bir näçe görnüşlerini bütün dünýä ýaýmany mümkinçilikler edip berýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadalyk gahrman serdarymyň köp tag bolsunlar aýdýar. Goý gahrman arkadalyk gahrman serdarymyň janlary tag bolsun, belet başlary aman bolsun. El ýurt bähbili tutýan tutumly işleriniň elmi damarawaty bolmagyny tüýsüregimden arzu edýär. Men Atly Mekan Ojarady Türkmenportal wekili. Şoň dostlukda bolanyp goňşy döwletimiz Özbekistan Respublikasyna Türkmenistanda öndürilen atly ýurdumyzyň milli sergisine sergi esbaplarymyz bilen çykyş etmäne geldik. Berde işeýürlük hem-de telekeçilik iş uğurlary boýunça Özbek doganlarymyz bilen pikir alışdyk. Hem-de bu işleri ösdürmek boýunça bir näçe sorawlary hem-de meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. İki döwletiň mümkinçilikleri barasynda pikir alışdyk.
Oja Radio Hukuk Kärhanasy 2008-nji ýylda esaslandyrylyp, onuň iş uğurlarynyň esasy bölegi guruluş işlerini alyp barmak bolup durýar. Häzirki wagtda bay tejribesini peýdalanyp, Oja Radio Hukuk Kärhanasy esasan hem ýol guruluşy boýunça ýöretörüşleriň iş uğurunu alyp barýar. Häzirki wagtda Oja Radio Hukuk Kärhanasy Saragys Mari Serhadawat uğuru boýunça ýokary tiýlikli awtomobil ýolunyň guruluşynyň taslamasynyň üstüne işler. Şu serge şol ýoluň görkeziş şekil taslamalaryny tanıştyrmana getirdik. Ol ödökde oňlarmydy, ödök iş öwürlerini telekeçileriň gaty gyzyklanlardy. Bu iş uğuru boýunça bilen bilen hyzmatdaşlyk amal aşyrmana öz gyzyklanmalaryny bildirdiler. Şular ýaly mümkinçilikleri öredip beren hormatly arkadagly gahryman serdarmyda köp sag bolsun aýdýarys. Janlar sag bolsun, ýurt bähbetli işleri hemişe rowaşlara beslensin. Men täze kampaniýasynyň wekili Hydyrow Anna beret. Şonu biz Özbegistan Respublikasy Ykjam servisine gatnaşýar. Öz önümlerimiz bilen bizim önümizde bildirilen isleg ulu köp özbek tarapyndan gyzyklanma bildirýärler. Bizim önümlerimizde ýokary baha berýärler. Şular ýaly mümkinçilikli döredýän gahryman arkadan gahryman serdarmyda sag bolsun aýdýan we janlarynyň sag alyp barýan işlerine üstünlükler ýaran bolmaly arzu edýän. Men Roşun Hukuk Kärhananyň wekili Ýalkap Gelimrad. Biz Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherinde Türkmenistan ýurdumyzda öndürilen harytlarynyň sergisine gatnaşýar. Şu sergiге gatnaşmak we şu sergiň guramaklygy uly mümkinçilik döredip hormatly prezidentimiz we milli liderimiz arkadamyda köp sag bolup aýdýan, olaryň janlary sag işleri uğruna bolup. Men adym Durnaýew Merdan, Ýepekçi hojalyk jemgyýetiniň sowda bölüminiň hünärmeni. Biz şuň Daşkentdäki geçirilýän sergiге gatnaşdyk. Bu sergiге biz öz ähli önümlerimizi çykardyk. Şoň içinde de täze çykkan önümde softsiýnik çykardyk. Şular ýaly bize mümkinçilik döredip beren arkadagy serdarymyza köp sowal taňar elkatyny aýtýar. Jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işler rowaç bolsun. Ýylyň 15-nji ýylyna Daşkent şäherine Türkmenistanda öndürilen atly türkmen harytlarynyň milli sergisi geçirildi. Bu çäre birlikde Türkmen Özbek Komissiýanyň we Türkmen Özbek iş maslahatynyň mejlisleriniň şäherlerine guruldy. Bu sergi Türkmenistanyň ykdysadyýatynyň gazananlaryny we mümkinçiliklerini açyp görkezdi. Sergide 13 tane döwlet edarasy we 60 tane türkmen kärhanasy öz önümleri bilen çykyş etdi. Oňa gatnaşan mehmanlar hallar, dergäçilik we tekstil önümleri, guruluşyk materiallary, hojalyk we senagat hiýmeti, azyk önümleri ýaly harytlaryň giň toplamy bilen tanışmaga mümkinçilik aldylar. Şeýlede türkmen özbek hyzmatdaşlygyny gutalandyrmaga we täze hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýola goýmaga gönüktirilen iş duşuklar we gepleşikler üçin meýdança bolup hyzmat etdi. Türkmenistanda öndürilen atly türkmen harytlarynyň milli sergisi Belgrad döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ykdysady üçin mümkinçiliklerini we onuň geljegi bolan uly gurlaryny aýdyň görkezdi. Senatçylar we telekeçiler birleşmedilen agdalarynyň ýurdumyzyň ötüşine goşýan munasyp goşunklary, gadanýan üstünlikleri bizi buýdandyrýar diýip belleýän hormat prezidentimiziň ýol başlygyny. Belgrad döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe ýurdumyzyň ýokary tehnologiýalary, innowasiýalary esaslanýan okury ötüşi üçin edilýär.
malçylyk öwretmekde, importyň orny tutýan we eksporta niýetlenen önümleri öndürmekde, ýylatymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokalanypmakda uly işler durmuşa geçirildi. Olaryň netijesini Özbekistanyň paýtagyna geçirilen şu sergide görmek bolýar. Türkmenistanda öndürilen ýen buýsonçy ada bolan bu şäherge gatnaşan mehmanlar ýokary hilli, dünýä standartlaryna laýyk gelýän harytlar. Bu harytlaryň üstü bilen bolsa, watanymyzyň ykdysadyýetde gazanan ösüşleri bilen tanışdylar.